Ece, eşdiýän oğluň sesini. Gamsız gezip börün aşgabatda men. Yannak bilen ýakyp demir pejiňi. Duluma oturasың sen. Ya jorapçy görüp, ya yamak yamap, unutjak bolýansyň gaýgynyň gamy. Çıranyň peltesini galdyryp käte, diň salyp uludan alýansyň demi. Diňe pejiň şytyrdysa diýmeseň, umuklukdur bilýän çeriňeje. Egsilen tümçäni doldurup garşy, goýarsyň hemişe höwürdeş peje. Kendirip çeýleýän körsi çan kimin, dyrmalar aýnaňy daşaryň ýeli. Diwardan asyly durandyr şindem, kakymyň getiren kagyzdan gülü. Bilýän, gyňaç bile çaňyny sylyp, kagyzdan isim alýansyň bilýän. Okusuz gijeler, uzak gijeler, hyýalynda ene ýanyna gelýän. Yine aşgabada uçur hyýalyň, yine men barada gaýga gidersiň. Oğlum aman bolsun, dik bolsun başy. Allah'dan dilersin, alkyş edersin. Men bolsa ernime sigar ıstyryp, bilyard oýnamany barýaryn baga. Belki soraýansyň häzir şol güllen. Hani seni sansız isgydan çaga. Hani bu hüddüň han ogly hani? Inni uçurmazmy oglum bat börek? Yekesirap yetim galaýmalymy? Işgyny perzende siňdiren ýürek. Men bolsa egnime sigar ıstyryp, bilyard oýnamany barýaryn baga. Şol keppede sallançygy öwrülen, näçe çyrçygyna çydalan çaga. Şol tamda älime indirdiň meni. Şol keppede açdym eje gözümi. Ýadyňdadyr, begendirip baharda ilkinji aýdyşym eje sözümi. Şol keppede durjan bolup men, gojaňa gollarmy geripdim. Şol keppede ýörjen bolup men, gapa çykyp güne salam beripdim. Inni adam boldum, alim boldum men. Jorabym neylondan köýnegim kapron. Bilýän, eňiňdäki serpaýyň senin, kakam giden ýyly tikilip nakdon. Inni adam boldum, alim boldum men. Dogurdanam adam mykam asylly? Şu sowaly sorady aň ýürekden. Ýürek dymdy, ýürek aňdan basyldy. Namus näme, gaýrat näme, ar näme? Bu awatda akyl berip insana sapak geçýän, makala da yazyan men. Soğulayan şoğulunu cazlı meyhana. Pivodaki düğme köpükler birden göz yaşını öğürler ece. Men olur işte bilen içerin. Yine yanlıq salyansın soğan pece. Divardaki aynadan öz suratım dıйңыр garap deýär meniň deýnama. Alim bolsaň aýt eşdel han ol. Namus näme, gaýrat näme, ar näme? Eşdiýämiň eje oğluň sesini, agyr oýlardy şoklaýar ädimmi? Senden uly suut ýok maňa, jogap ber. Men adammy? Men asylly adammy?